Salam Halmurat ağa, salam vatandaşlar. Halmurat ağa, hoş geldiniz. Sizin bilen bugün bir kızıklı hem önemli temanı ortaya attım. Şu hakkında biraz göründeşlik geçirsek. Bu tema, bu mesele bütün vatandaşlarımıza hem önemli diye düşünen. Aslında bu bir vatandaşımızdan gelen komentarya yazılan, geçen Sapar abilen Kemine'nin gepleşiğinin aşağında o kadın bu komentaryanı katı ilgimi duydu bu. Şunu azından okuyup geçin, son siz şu hakkında şu barada öz bildiklerinizi, düşündüklerinizi ayıp geçersiniz. E, Bu yazan vatandaşımız Asuda Türkmenim de vatandaşımız yazan. Salam Kemine, ekologiya barada mesele açsanız, arıklar, zeykeşler, nohanalar gömülüp gitti. Amuderya gazılmayar, tokaylar, çöller hem aydar yağlamaz. Gazınız arzan Kitaylara satılıyor. Artığın harman yağlı, alan alanınkı, Huday saklasın. Yerin aşağı gurap galyar. Ertir bir gün Türkmenistan yerin aşağına gider. Esasen hem lebap. Çanlı, şemalı, saklar yağlı ağaçları yokladılar. Mesela maklura, tutpette ve şuna benzeşler. Şuları hem göz önüne tutmalı, çözmeli. Şu ekoloji, Türkmenistan'ın ekologiyası var da berde yazılan şular hakkında. Bolur. Tuğçe kardeşim. Vatandaşlar, Esselamu Aleyküm hemmenize. Sana da salam. Tuğçe. Sağ ol. Sohbetleşmeye çağırdığım için ilkincilerde kimi de ekranı çıkıp dur. 3 yılın devamını. Elbette kızıklı soru yazıptır vatandaşımız. Benim gördüm onu şu tayda. Türkmenistan'ın ekologiyası var arada katiken mesele var. Gurur edilecek olsa. Düyüklü meseleler var ya, düyüklü kemçilikler var. Eseter dargalı var. Şol Karahum kanalı insan düşürüldü. Näme üçin? Sebäp bol eser döwründe çoňa büdjetden ýa-da döwletiň gazmasyndan her ýyl pul berilýärdi da şu kanalyň özüni arasalamak üçin, arçamak üçin, gamışdan, beýlekden, läbikden aýyrmak üçin bütün ugru boýunça o 1100 kilometrlik Garabam kanaly bar bizde Türkmenistan. Ondan soňra bol şahalara bölünip gidýär da welaýetlere, etraplara kalkozları Miyadayhan birleşigi soňky söz bilen aýtsak, atlar bilen. Ýöne şu zatlar 30 ýyldan bäri eýesi galy diýsek ýanaşmar. Eser döwründe bir topar zemsnariatlar bardy, ekskavatorlar, ýa-ni kanaly arçaýan ýa ýaplar arasalayan. O zatlar tarihte galy, şol işleri men öz bilýän zatym esasan Daşow welaýatyny mysal getirip şu welaýatyň magarty işler ýa-ni mektep mugallimleri aýaly erkegi tapawdy ýok, ellerine pil alyp gidip şol ýa-ni ýaplary el bilen arassalýar. Olar mod işleri ýa-ni. Olaram şol işleri mod etmäge mejbur. Näme üçin? Sebäp o benelen özüne mugallim bolarlyk derejedäki ilim bilim ýok. O diplomlarym satyn alynan pul ber. Onun hökümet yüzüne desen ya diplomunu men köşeden tapýan etseň edersin şunu iş işlemeden boş diye. O görgünleri maşgala etlemeli, çağı saklamaly, mecbur şol işler etmek. Şoň üçin o çağlar paktagysy mugallimler ýa barsalmagy diýe elleri ýaky. Pilli kerkeli howyna şolar ýa. Orta asyr derejesinde halkymız şolar ýaly kanalyň gömülen uçakçyklaryny ýa ýaplaryny arsalýar. Ol bar. Ekologiya meselesi kardeşim atı ağır bolup duruşma Türkmenistan'da ol bir ýylda bir günde dörende ir döwür ol ýa şol Aral deňzi burap başlanyny şu Aral deňziniň uran ýerindäki ýa-ni duzu gatlyk hem de Kaspy deňziniň garabogat mesela bölümindäki uran gatlygyň duzy asmany ýa-ni toran bolup sowurulyp gelip şu bütün Türkmenistan'ın territoriýasyna
Ağrı hökmüne ýagdy daş oldu. Şoň üçin bu bir çeti Pamir dağlarına varıp getdi Täjikistan. Şoň üçin o taýda şol dağlar intensiv, ýani çap görnüşde erep başladylar. Şo Pamir dağına gadymy döwürden bäri duran buzluklar. Sebäp üstüne duz düşdi, erediýär-de buzy. Ene şoň üçin ekologi gaty harap ýagdaýa düşdi Türkmenistanyň. Bir döwür men biljekler sizin şagyrlyk döwrüňizde barmy ýokmy? Biziň döwrümizde bar. Goşlar çok hüpipik diýdi, näme diýdi? Otsu dürlü ýanky ösümlikler ýitip gitdi. Şolar ýok. Arpaganam ýok, ýabaganam ýok. Hiç zat ýok. Türkmenistan tabigatyna gaty uluzýan ýetdi. Şol ýagan ýanky duzyň duz zararly. Bu alatmany alada diýen hökümetem ýok, döwletem ýok. Ol bir. Ikinciden, geçen ýyldan bäri biz ýyly derlik bir näçe çykyş etdik. Esasan taparagy ýaşytlarymyzdan çykyş etdik. Şol Owganistanyna, şol Amderyan ýemesini ýoluny kesýärler. Ya suw özlerine alýa bäri Türkmenistana gaty az meşhurly suw elýär. Soň olam boljak. Birinciden bir wawaly ýa-da dawaly mesele mana halkara derejesinde çözmeli. Eger suw olamky bolýan bolsa, diýmek toprak biziňki bolýan bolsa, bir zatla Mısırdan ola bilen hasaplaşyp geçirmeli o döwletler. Ýöne suw olamkyda la Täjikistanyň akyp gelip Owganistanyň üstünden geçipbaýdy. Diýmek bu taýda üç döwletiň arasynda bir döwletli maslahat edilip şu meselelerini çözmek gerek. Yani bizimkiler näme diýär? Bu çözmekden aňyrty daşda dursun. Bular şo gelenje suwum isrip edip öwene degişli terde ullanıp bilen aklar. Ya suw akyp ýaty meýdany ýa-da asla suw ýok. Öne daýhan birleşikler üçin ýa-da patrodalyn razdalamy üçin. Gaty uly problemler bar. Ekologi meselesinde. Adamlar ağız suyu SSR döwründe de gaty uly problemady. Bu problema esasan biziň daşary welaýetimize degişli. Şabadyň suwuny şo döwrem hiç kim içi bilen durşuny du. Şoň üçin ýaş gelirler ýaşasynyň gaýdardy çağırsynyn diderdik. Kellesi elsiz aýaksy doglan çağıra şo döwrem bardy men ol iş alyp baramsan bilýän 90-njy ýyl boýunça. Ene biziň halkymyz bir tarapdan birlik ýaty, saglyk ýagdaýyna da gaty uly ziýan ýetirdi. Onun için aýtmagy gatkan, kardeşim, eger özüňiz bir zat goşup aýtjak bolsaňyz şu meseleň üstüne belki lewap topragyny, mary topragyny, nähili ýagdaý. Balkana gerek bolsa men onu aýdyp bererim. Halmurat aýaňy aýdyp geçdiňiz, mugallimlary çärilere çykarýarlar, zeykeşleri temizlemek için de. Bu aslında kimin işi? Mesela bizler çağa vaxtımızdan bizler Subotnik dep çıkarýarlady şunyalı yerlere. Häzireminde mugallimler çıkýar. Aslında bu kimin işi? Kim etmeli bu zatlary? Ýanky Mesela Türkiye'de belediye nemesi var. Belediye her yeri belediye temizleýär. Belediye demek yani hekimlik bolýar. Birinjiden suw hojalyk ministrligi bolmaly. Kardeşim, şuna cevap berýär bütün respublika boýunça. Onun 10 yerli bölümleri var. Şäher suw üçinçiligi, ýa etrap suw üçinçiligi, ýa bu hojalyk ministrligi şolar bilen beleleşip umumy iş ediler. Şol paýlaşyp berilýär her bir etrabyň welaýatyň uçastagy var ýa bölük ýeri var. Şoňa olar esewançylyk etmeli, gözlegçilik etmeli. Bir döwletiň hasabyna durun suw arteriýasy. Aragam kanaly elmide döwletiň hasabyna durun. Ol şahsy hasapda hiç kime degişlerle döwletinki. Yani döwlet öz borjundan el çekdi. SSR ýykylandan soň näme bolsa şo bolsun hep kanalym ösüp gitdi. O kanalyň içine ýykylyp ölüp ýatan haýwanlaryň sany sajagy ýok. Ondan o suwma adamlar içýär. Antisanitariýa durşuny bize kän habar gelerdi. Suwlar xolorlanan ondan milletiň şol sarlama keseli, içgeçme keseli, çağalaryň ölümi, ýaşanylaryň ölümi hemme şol suw bilen baglanýar. Köpüdi. Iýmit bilen suw ikiside. Ene şoň üçin bu mesele boýunça Türkmenistanyň saglyk saklaýyş ministri sanepidstansiýa gurulugy işlemäňse ene şol ýaly gözüňi halla biziň katastrofa bu.
Keselçilik. Yemede bar da bärde yankı Balkan vilayetine ozardyň şo dağdan gelýän suwlardan, ysky bajynlardan alyp millet suwlu bolardy. Soňra kanal çekildi 80-nji ýyllaryň başyna 70-nji ýyllaryň ahyryna şol gazlarga geldi, ondan agry turwalap aktyrdylar da gazynjykdan soň Nebitdagy Krasnovodska ýa-ni şol turwadan akýan suwuň emesi muqdary az, birinjiden ikinciden hem hili gatyp adam agzyna alyp içeri suw däl. Onu kontrol edýän adamam ýok, döwlet guramasam ýok. Ýa baştan sowmaly. Ana şoň üçin adamlaryň ömrü ören gysgadyr Türkmenistanyň. Ana aýdyp berdiler-de kemine bilen sapara gürleşen Türkmenistanyň ortaça ýaşy 46 ýaş diýip görkezilýärdi. O näme ýaşmyşyň 46 ýaş? Dünyada verilen soňky klassifikasiýa boýunça 44-45-a geçýänçe adamlar, şo 20 ýaşdan öňçeli ýaş adam bir pasady, juwan. Demek, juwan ömrüni gidýärde bilen orta ýaşy. Onun kim o taýda Türkmenistanyň ýeke adamlar aýratyn adamlar bolaýmasa 70 ýaşa 80 ýaşa ýetýän gaty teýrekdir Türkmenistan. Men ýaşap oturup Şübetse döwletimde orta ýaş 80 ýaryn diýip hasap edilýär. Ene Türkmenistan 46 bolsa bizde 80 ýar. 24 ýyl. O 80-90 ýaşlylar o sapara gaýdy tokoydan apýar. Yok bir tansa da gidip böyle hepden cuma günü 6-njy günü ene akşamlaryna gidip tansa oýnaýarlar. Ya ýene bir ýerlere syýahat edýärler. Dünýäň 4 günjüne aýlanyp görün pensionerler bar. Kan o wamyzda da bar, şo 90-dan geçen ýüze ýetip barýar. 5-10 sany adam bar. Görüp oturýar. Ölen atyp berip duýýarlar. Gaýok sagat. Ene şoň üçin sağlığa seredilýän döwletler millete mene uzak ýaşaýardy. Şona çyklar. Şuradan şu yazılan näme bilen gitsem, ertir bir gün Türkmenistan yerin aşağına giderdi. Esasen hem lebap, kaňy şemaly saklar ýaly agaçlary yokladylar diye. Azina şu bu lebap diýeni ben öz çarjowum hakynda aýdyp berin. Çarjow häzirki ady bilen Türkmenabad. Şurada bizler kiçik wagtlarymız bir aeroportun yolu var. Niyazov köçede. Şunda ağaçlar vardı. Maklura ağaçlar. Toplu oluyor böyle şariklı. Yani şu ağaçlardan vardı. Hem yeri sayalık. Şamal diyen zat yoktu bizler kiçik wagtlarymız. Men bilýän. Benim yaşımdakiler hem hazır. Öyle janadan wagtymız çağlar. Her janadan da yani şamal bolup duran dedi. Hiç gözünü açar ýaly däl dedi. Şu ağaçlardan bolup biler mi Halmurat ağa? Elbette bağlanışıklı. Elbette şunu yazan. Elbette bolup biler ama kardeşim ne yapşın yok. Sen o zaman şol mesela çağırlık dövrümdeydi yani şol Balkan vilayetine çağa süýşerdi. Şol yeme Gazanjyk bilen Nebitdagyň aralygyny ondan şol ýanky Nebitdag bilen Gumdaňys bilen ol helese çelekene çykylýan ýoly elmidan çağa süýşýär. Şo çağa süýşmedigiň öňüni almak üçin şo tak ýylgyn ekerdiler. Ya da ýörüte otlary şol kvadrat örüp goýar da çağa süýşmedigiň üçin. Bu ýerde baga kilidi mümkin ýerlerine ýa-ni lebabyň bereketli topragy bar, suwy da bar. Bu nämetdiler. Şo aýdýana ýene de şol ýa-ni eser ýykylyndan soň başly barap bunu Türkmenistanyň tokoy hojalygy bolmaly. Ýok. Hökmen bir zat ýakmaly, ullanmaly, tandyr togluk gerekdir. Bilemek hojalygyny näme gerek. Ya gidýärler şo taýda diýinjelýärler, otlaýarlar, soň odun öçürmän gaýdýarlar, tokoy odalýar. Garan ya pis agaçlaryny köpçülik ýok etdiler, ýykdylar, näme etdiler. Şeýdip tebigaty gaty uly ziýan ýetirdi. Men bilýän zatym, men ýaş döwrümde hiç asan eşitmänlik Lewap vilayatyny şular ýaly tüweley turup buna tutan gelenli. Ýok.
Yok. Ene täze dören zatlar muňa sebebi şol ekologiýanda aýyladylar. Hemme ekini tokoy ýykdylar. Galanam şol aralar ösüp gelýän ýankaýdan ýangy bu duzy şemal ene galanjasyna möldürdi. Şonuň Onun üçin ağaçların yerine yolka ektiler, yel ağaçları. O yel ağaçlarının hiçbir nemesi yok, benim fikrimçe. Arça yolka diýäniň arça bolýar da arça Türkmenistanyň çägini Kurak kaldılar. düz toprakda özüni tutmay, oňa kän ýeme gerek, nähili baýdy. Oňa azgar gerek, ýagyn gerek, ýa suw gerek. Emma dağ ýerinde arça özüni tutýan näme dağda gündüz ıssam bolsa gijelerini salkyn bolýar. Ya da şol kökünü dağın kenarından şol daş taqip demän ızgary özüne çekip alýar. Şoň üçin dağlarda arça kändir. Emma düzde arça ýokdur. Ýöňe dağda arçalarym ene şol aýdaýyl şol bütün köpek dağın oğrunu köpesini ene şol köýtürlerden maşlatda balkan naglaryny kesip alyp gitdiler adam. Mesela bir zatlar ýakmaly, gününi görmeli, jaý gurmaly, oň üçüne gerekmi ýa bilemek näme ullanýan bolsalar, şonu başly barat alyp gitdiler. Ondan sadak diýilen mesele bar, sadak bilýänsiňiz Türkmenistanyň çok esasy şu çägäni saklayan sadak ganyň çeti şular ýalyk. Sadady adamlar şol virusga tapan ýerine maşinlaryna ýükläp, olsa taýlan maşinler bar, ulukdan ýük maşin. Şola bilen urdup ýükläp getirip şäheriň ilatyna satyp başladylar. Ilat gün görmek üçin. Ene şeýdip ene ol ýaky sadak hojalygymyzyň mene işini aýtardylar. Ýoksam sadak her ýyl ekilýärdi. Şu tabiat zamanında bardy da düzgün tertip haýsy dogrulyga hatçan etmeli, nädip seretmeli gözlemçilik etmeli. Inni ýok şol zatlar. Şoň üçin mene Türkmenistan ýa dogry bellap geçdiňiz. Gaty ekologik taýdan katastrofan öňüne de däle bir çetinin içine girdi. Mun düzeltmek üçin 10 ýyllaryň dowamyna işlerini düzenmeli, uzak meseleleriniň programmaly bolmaly. O bolmasa ol bizim aýdymyz diýenimiz bilen ýa hökümetiň buyrugy bilen düzeljek zatlar, muňa bütün halk, bütün jemgyýet bolup gatnaşmaly boljak. Millet bolup kalmada, milletinki tebigatymyzam, ekologiýamyzam, watanymyz, hemme zatymyz milletin. Onu millet bolup elimize almamız gerek. Hakyky. Suň içinden, suň düz ýerinden, suň içinden hemme zatı guratdy bular. Suň içinde hazır mesela denizlerde, derýalarda balyklar ýok. Sizler neçe gezek aýdyp bellep geçdiňiz, hazır balyk ýok dep Krasnovodskide dep. Hawa hemme zady gyrgynçylygy goýdy bu hökümet, bular kökü ýok, bularyň maksady ýok. Şol döwlet dursun ýa-da halk ýaşasyn diýilen maksat ýok. Öňe görüp oturýarsyňyz da ene bolup duran ýagdaýyny. Şerhetlere many 3 ýyl bolup wagt bäri ýapyp durdy. 2 ýyl geçdi. Şunu benim şu hakynda şu berde ýene bir sany näme bar, şunu okap geçin, soň şu hakynda azjyk püründeşliğe dele, soň biziň ýankaýdan meseleye geçeriz. Ya kitaylar hakkında aýdyp geçtiniz ya, bir kitaylara atladınız, ağzladınız. Kitaylara gazımız arzan kitaylara satılýar, arzan bahada kitaylara satılýar. Şu hakkında biraz nämetsen şu komentariyada yazılan da. O dogry. Kim ýazanyň mawzuaty dogry ýazypdyr. Hitaýlar Türkmenistanyň gazy bir arzanlaşdan alýarlar. Ýöne onu biz plançanysdan alýasy halka ýa-ne dilen atdy bu. Gerek näşinden satýasy şol gurban ola ýetýär, şol özüne tohum bilen iyi biçmäge ýa keýip çekmäge ýa köş kurma bolýar. Ol döwlete, millete peýdalanyrdan satylýan gazymyz ýok. Hiç tarapda da, Orsiýada da, beýleki döwletlerinde. Türkmen emmesi maly edil arsygyň harmoniýaly kim näçe näkitse daşa bermeli. Başta oturan ya oturduran adamlar halkın, devletin baklidinden uğral işlen adamlar derler. Şunun için bolyan zatlar şol ol Xitay'a kadar muğut bersen yarın muğut bersen Orsiýada mark gidip dur.
O. Hem kışa peýdany. Şular ýa samsyk adamdan häkimet başynda oturar. Şo. Şonun üçin bizer millet bolup eýe çykmaly bu zatlara. Hökman eýe çykmaly. Halk hem bir zat barda şu taýda kardeşim. Halk pikir edýär, şo yer asty ýerisi baýlyklar özüninkide, ol hökümetem ene şol beni perdedip diýip düşünýärler. Ay go, şol adamlaryň bizden artykmyş ýeri ýok, watandaşlar. Ýok. Biz olara bergili däl halk bol. Olar halka bergili. Halk şonu şu wezipe seni menajer ya şu işi alıp bararsın diýen umit bilen belledi. Eger sen şol köttesinden gelmeýän bolsaň halk seni edip bir minutyň içinde ya bir sagatyň içinde şu wezipeden boşaltma haky var. Döwlet halky düşünmek gerek. Doğru. Sapara herkese her gepleşinde aýdyp geçe düşünce tüketmeli, düşünce bolmaly her bir vatandaşda da. Doğru. Elbette. O düşünce ilkinci nowatda özümizde bolmaly. Şol baýlyk, şol mülk halkynky umumy hemme bilinki. Şoň üçin her birimizin her maşgalanyň paýy bar. Şol näde doğru dürüst ulanyp bilýän, şol biziň hökümetde belli adamlarymyz ýa bilenakmy. Şol soraman başarmalar. Nire gidiyor? Mınça pul, mınça baýlyk. Kime satılıyor? Näçe peýda gelýär? Nire garşylanýar? Adamlaryň işi ýok. Bir günüm hoş günüm diýip ýaşap içinde düzede bilmedik zadyny watandaşlaryň bir kim tarapy içinde öz hakykyny talap etmekden beýzat ýurdun daşyna çykyp gadan edip gadanyň ýarsyna öz iýmişmen çağalaryny urdy. Ol aňyr oturan jenaýatkar topary ýa-ni hökümet diýip atlandyrýan topary da geregi şol. Ol halk barda ala demek. Şu içinde halkın aladığı yurdun daşına halkın gerdenine boynunlar. Ekleseňiz içinde ýaşaýar, eklemeseňiz olaryň açlykdan, dermansızlykdan ölüp gitmek. Ene biz bir azala buyurulan halk vatandaşlar. Ýöne köýraýdym da aşylatlar. Almurata berde ziyanı bellep geçtiniz. Olar oğurlap duran. Bu halk bilen hem işi yok buların, ekologiya bilen hem işi yok buların. Yine mesela Marıgres'te neme var? Nemedi o? Kimya bir fabrikası mı? Neçen bir vatandaşımız öldü şörde keselçilikten. Halen şu keselçilik çağalara nemesi var. Rak kesel. Siz neçe gezek şunu aydıp geçtiniz. Şu ne ekologiya bilen işi yok buların. Ne bir halk bilen, millet bilen hem işi yok halk bilen. Bunlar sadece oğurlamak bilen buların işi. Bizler şunu millet bol gözümüzü açmalı. Şuları düşünmeli. Katı doğru aýdýan kardeşim. Halk şuları özü düşünmese, özü şu uğurda hareket etmese, öz hakyky üçin göreşmese, kim onun etmeli işini edip berjek? Ol bu bir adam ya on adam ya bir daýhan birleşiginiň işi däl, bu bütün döwletimiziň işi, halkymyzyň işi bolansa, halk hökmen gatnaşmaly. Şoň üçin biz tekrarlap oturandyk. Halk gatnaşmasa ýene-de diktatura bolar. Ýene-de öwrünip şol durmuşa gelir. Şonuň üçin her bir adamyň gatnaşmaly öz ýerini, öz topragyny, öz görýän zadyny, öz bilýän zadyny. Bilmeýän zadyny öwrünsen internet mümkinçilik berýär kardeşim. Şeyle. Homrata yer insanı mesele var da önemli mesele. Her bir vatandaşı ilgilendiren mesele. Şu yana biraz bellep geçtiniz. 3 yıldan beri 3 yıla gelýär yollar yapıklığını. Ama hiç kim çıkıp bunun sebebini aytmaya. Adattan daşary ýagdaýda mesela alalım adattan daşary ýagdaýda. Adattan daşary ýagdaýam 6 ay möhleti var. Daşary yurtlarda yine bize Türkiye'de görüyoruz başka yurtları 6 ay yol yaptılar. 6 ay hem çekmedi keselçilik başlayan vakti. Türkmenistan keselçiliğin yok dediler. Keselçilik yok dediler ama ne için 2,5-3 yıldan beri yollar yapmak. Bunun sebebi ne mi? Adattan daşary ýagdaý değil bu. Bundan hem geçti bu adattan daşary ýagdaý geçti. Katı doğru bellep geçtin. O kardeşim şol egerde adattan daşary ýagdaý bolanlygyny döwlet derejesinde karar kabul edilýär.
mesela meclis karar kabul ediyor ya da prezident karar kabul ediyor. Yani şular yani ağır yağda yüze çıktı. Biz ayın plançasından plancı ayın plancı çıtlosuna çellik karantin girdi. Ya adattan daşarı yağda girdi. Bolluk otorjunu şu yağdayda yani mesela hem kişinin ağzı maskalı olmalı. O ene mekteplerde şular ýazdyğı tertip bolmaly, ene sancym millet almaly punktlar belli bolmaly. Ay garaz medisina gurlugy ören huşar ýagdaýda bolmaly. Bize hem adatdan daşary ýagdaýa girdiler, halka hiç dat aýdanaklar. Ýurdun içinde koronavirus mewjap gurupdur, millet gyrlyp ýatyr. Buna hiç aydanaklar, yani 2,5 ýylda gör wagt näçe müň, 10 müňlerçe, belki 100 müňlerçe ilat koronavirusu wepat boldy. Ona dünya cemiyetine aitman o orsiyetten yani barlardan bütün dünya sağlığı saklaýyş guramasynyň barlygyndan geçmedik. Sputnik diýdi, Sputnik V diýdi. Yani sancımlar urup adamlar urulan yerine ölüp başladılar. Şu bize şu adamların üstünden eksperiment geçirdirdik men düşünýär. Barlanmadıklady barlap görýäli Türkmenay ölse Türkmen kim onu o taýda hatabat ber oturan ministerlik bar. Yok. Ene Genosit. Genosidyň olusy şol näçeýdi men adamlar şu häzirki şu näçeýle gyrlyp otdy. Emma koronavirus hiç ýere gidenek ol bar mewjap, boşap, ýene mewjap, ýene gelip gidip dur. Ana şu marşy berse-de ýene de koronavirus gidip dur. Ýöne bize yapanaklar döwlet hökmünden ana turistler eýlägip gidip daşyna da çykyp dur, içine de gelip dur. Ine ýere geldi aýdy watandaşlar. Men şu mahyl 3 hepde bolup barýar men koronavirus bilen kesellendim. Ine otyna öňüňizde ýagdaýa görä çykyş edýän elbetde öňkü saglyk ýok. Adam bedenini, tenini gowşap durýar. Ýöne şu näme oturup bilýär, sebäp bol şol ştaýdy barlygdan synadyň näçe Pfizer diýen, ine sancymyň ikisini alyp ýetişdim. Ine şol sancymlary men saklap otdy. Eger şol sancymlar bolmasa belki men ölüp giderim. O belli däl. Ýaşy bir çene baran adama 60-dan näçene gat hoplu diýip aýdýarlar da ýa-da koronavirus. Ýöne şu döwletde eýelik edip otyrlar. Ýöne näme bizim döwletimizde halkymyza eýelik edilen. Hawa indi daşynda koronavirus boldy Türkiýede. Näme şu sancymyny üçin etmedik. Näme Türkmenistan şunu bilmeýän halkyma mogut sancı etdik. Pulu geçirmedi Türkiýanyň saglyk saklaýyş ministerligine. Näme bizim halkymyz şu taýda ýani belli keselhanalarda mı, met punktlarda mı ene stat baryp ene sancym alyp bilersiňiz diýip oglan edilmedi. Hiç tat ýok. Bizim halkymyz daşary döwletde bagyşlanmak itde pisikde heýwanyna hak hukuk bar ýöne bizim Türkmenistanymyzyň ilatyna hak hukuk ýok ýurdun daşynda. Şunu seyrediyen hökümet gözälçiligi yok. Bunu eýelik etmeli ene ilçihanalar ya konsulluklar. Oradan dine para deyip elini serip oturan atak edaýlar. Ine biz halkymyz halk bolup gapana düşdük. Sen aýdýan kardeşim şol genosit diýen şol. O bir gelip bizim kellämizi daşyndan gelip Türkmene howp salýany ýok. Bir-birimizi garyp otursa hökümet diýip oturduğun adamlar halkın karşısına oylan ene terörist topar. Başka hiç zaten. Ona aylık gelýär. 30 ýyl bar. Niyazym şeýledi. Urwan bolam şol oglu geldi. Andy halk bardy. Kim gurrun etdi şol? Haýsy bir? Näme şuňa çöldüler? Näme üçin diňe charter reis gatnadylýar? Bu arada biz giňrak gurrun ederdik. Men saparagy bilen bir pikir alşdym. Şu bolmasa ýakyn günlerde şu arada da ortalyk düýpli mesele seredip näme üçin Türkmenistanyň uçurlary uçanak hiç bir döwleti. Uçan ýerinde charter diýip uçulýar. Täp o taýda gaty uly jenaýet diýeti. Ene şu arada men bu taýda ýeközüm aýdyp oturmaýyn. Ene ýakyn günlerde hökmen söhbet eder şu arada ene şu halkymyzyň dikkatyny ýetirer. Näme üçin? Aram olam charter bolup uçýar. Samolyotlar. Regularny reis ýok, günleri uçýar. Näme üçin ýokdugyny soragyna bir şu taýda jogap berer, näsip bolsa. Şu Özbekistana mesela konsolosluğuna baran wagty charterny reislere muht alıp gidip oturanlar halkyny. Ya charterny reis diýilen zat eýem düýbünden muht bolmaly. Charterny olsa
Ne için Ukrayna şunca hazır vatandaşımız var Ukrayna'da. Hı? Adattan da şariyada yaşıyor uruş bol oturan. Ne için alıp gelen yok vatandaşlarını. 30 bin oğlu Türkmenistan'ın Tamam. arayeti yaşayasataydı. 30 bin oğlu. Olar o taydan 1 bin adamın çıkarın ha. Tamam. Göz üçün 2 tane samolyotu uçuran molly, onların barça ayağına yıkıp yine arkada armada çok rahat kıyırışı oturun bir topar yine. Kim akıl öldürüm üstüden. Ne olara ne diyecek? Orar aydana iyimizde yine de şu tayda 9,900 student kalıp. Bunlar ne yapsın gelen aktif sonra koyun aklara? Yaşlar gelecek mi? Nece Yok. studentlarımız öldü. Birini çıkıp televizyonda da haberlerde aytmadılar vatan Yok. haberlerde. Yok. Nece öldü dışarıda studentlar. Yine onu Ne yine çıkıp ayttı. kardeşim, yine bu zatlarına uruşu torundan son, yine Halkov şäherine barıp, yine barlı geçirlerine, şu yoğ olan garajdan ilatın içine, näçeti Türkmenistanlı yine şonuna belli var. Yine şol ölün adamlar, ya uruşda wepat bolurlar, hununi, şoşuğun kun, hakimet başına oturan cinayetkar topar töremel var. Cevap vermek var, kellesini yalanışlar. Şu ilçesinden başlapka o prezident Sumoğuna çeldi. Tabi o halkın canı bilen, ömrü bilen oyun etmek hiç kime verilen hukuk değil. Yani şu atlar bolup dur, ne studentlerin öğüleri alet etiyor, öğüdünü ne bulan yoldaşları, ne de bulan en atası. Katı şular yağlık, ağır yağdaydı yaşa botu bilen halkı. Olarım sonra bilip, ne edi bilsemez şu deyip halk kullanıyorlar. Nasıl? Başka yurtların mesela şu karantin başlayan vakti hiçbir yani hem devletler nerede vatandaşı kalan bolsa barıp çartını reisi alıp kayttılar yurtuna. Devletini alıp kayttılar. Ama bizlerinki hiç eğer çıkmadı bizlere. Doğru. Bar häzirim ýazyp otylar şo bararlarda da şuman Türkmenistana gaýdyp bararlaňam ýagdaý ýurdun içindäkiden enaýda. Olara ne iş var, ne pul kömegi var, ne el kömegi var, bardylar, bärde ýaşap ýoka hiç bolmany ýygyna galan çağalaryny bäşi şaý pul uradyp durdular. Indi olam ýok. Ne az çağalary bulara elini seredip terediýär da kaka ýa eje näme üçin geldiň ýygyna. Sen o taýda kan bizi eklep saklap bilýärdin diýär. Maňa ýazyp oturan adamlar var. Hanımlar da gellik böyle bir çağılımın yüzüne de seyredebilem zat derdi. Ha ne bolu diýsem, o da şu beşaýy uradyp durduk. Bilýärdiler aýyň näçetine biz her aýyň dersin çıtlasyna bizden pul geljek. Indi ýok diýer. İşem ýok hiç de. O gelenme künýän näde bastı doğru düşünüp gurda her bir ene ata o öýüni owasyna maşgalasyna çağatyna gowuşmaň ardy bolýar. Gelin de olar o puş bolup durdy. Olar sen aglyňa seredip oturan ne bir jüje. O da sen en elinden nimetlenýärdi. Indi ol ýok. Näme etmeli? Ene soragym bar. Ara şeýle kardeşim. Şu 25. İyul ina şu ayın 25'inde giden İran'a gidenler o teze havarda daha 2 gün 1 gün oldu gelenler. Şu İran'ın üstü bilen giden bir vatandaş karantinada yatan. Karantina girmeden ön $300 versen karantina almayaz. $300 versen karantina almayaz depti. Bolmasa en bir hafta karantinada yatıp çıkayan. Bu ne demek? Pulun bolsa karantinda, karantin yok. Kesel bolsa mı verirler, pulun bolsa boldu. Doğru. Gittany adamlary kesele ýokuşturýar, nämet bolýar diýişin pulun töreten bolýar. O taýda bir dogry düzü goýulan sanitar düzügi näme ýok. Hemme zat para, pula ýatan. Bärden iň çykarasynyň başlap da Türkmenistanyny kabul edýän guramalara çeldi. Indi ýa muş çykarypdylar. 1 awgustdan maska takmaly ýene dep kesel çyk oturanlar. Yok, maska takılsın, takılmasın. Onun bir öz möhledi var da, mevcap uruyan möhledi var. Onun ağırak geçen möhledi var. Ayak üstüne geçirilen yağdayı var. Eğer vaksinası alının olsa, ayak üstüne geçip bolyan ekenne. Kızgının molanıdır. Näçe temperaturan bolsun? Men yattım da näçe ullap, şonda da ayak üstüne otyna siz bilen ullashıp, havarlaşıp. Şu alınan vaksinan peydası şu.
Eger şol anmadyk bolsa onu başlaça Türkmenistan'ı hiç kim Avrupa vaksinasını alan yeri yok. Buları şol yani laboratuvar sıçanyalada barlık için sancım urdu uranın onu ertesi ölüyor diyor da ma kan zanettir aytır. Yani şol yani böyle kası var yani şol Levap'taki Mara'daki halkı esasen şol sancım urup ölen halk şotaydan aşırıbatta da bar oluyor esasen şol iki vilayette. Ava köp geldi hava. Şeyle. Başka ne sorunuz var kardeşim? Hazırlıkça soraklarım bitti Hamrat ağa. Ben şurada şu vatandaşlarımıza yüzleneceğim. Sizin bir ayçak zatınız olsa aydın. Son Yok, bir vatandaşlarına yok. yüzlenip bir Aytsak zaten edip oturun işiniz katı ullokan iş o neden ala olup büyüşüp bilelikte çıkış ediyen, yekelikte çıkış ediyen, görüp otin, dinlep otin, ne halkın şeydi, biraz gözünün önüne yorkana eriyen adamlar pikirlenmeli, mecbur ediyen, isegen bolacak pikirlenmeyen adam, hayvança da bolu bilmeyen de derecesi. Onun için köp adamdan gözünü açıp berýän şoňa Taňry ýalkatyny aýdasym gelýär de halkyň kardeşim sağ bolun Taňry ýalkatyny edip oturan işlerinde. Ýylatymyzy da halkymyzy da näme düşünürçe wagta boldy watandaşlar indi herekete geçmeli ýyl näçe edip aýdyp oturdy. Ollukları döredin, hereket edin. Näme etmeliğini özüňiz bilersiniz, on adam bolup işdir. Biz näme diýip menden soraýarlar. Wagtjany var. Sen aýdyl bir halka mesela notunda daýhan birleşigini. Men o ýeriň ýagdaýyny bilmän sen plan zat etdiýsem nähili bar? Sen kimden närazy? Ýa-da daýhan birleşigin başlygymy, ýa bir gadyrmy, ýa polismi, ýa näme etrap ýol başlygymy. Aydın şolaň edýän işin. Uğradyň bize material, video süjet uğradyk. Näme telefon eliňizde? Bora şudatlar edip, hani 20-nji ýylda etdiňiz-de. Vatandaşlar, hani lewabı, su wasa, sil geldi, yel geldi, ine maraketine. Oýduga hemmejigin bolşy ýaly. Bütün dünýä gördü bildi, şu hökümetiň halk bilen işi ýokdugyny. Şular ýa suwutna bilen, işi bilen işlenilýärdi. Bu mena etçekler o bilen geçki diye kimse söylesin onu barında böyle bir parva garayan bolsaňyz diýmek geleceğiniz hem ýokdy çağılyňyz geleceği ýok esasy da şu çok inançlı tarafı 20-20 asyrda beýdip ýaşalmaýar watandaşlar başlar böyle men şagyna oturdum hem bagdyň ýerinde sağlyk aýdyp näme diýjek bolsaňyz kardeşim meni dinle. Şu komentarya yazan vatandaşımıza köp sağ olsun aýtmak istedim. Şunyalı biz gepleşiklerin aşağıdaki komentaryaları okuyaz. Şu vatandaşlarımız şunyalı meseleleri ortaya çıkarsın, sorasın, köprak. Biz hükman çıkıp cevap veririz soraklara. Köprak şu Türkmenistan'ın şu ekologiyası geleceği hakkında köprak soraklar sorasın biz çıkıp cevap veririz. Şunu aytmak istedim. Köp sağ olsun vatandaşımız. Sizem sağ olun kardeşim. Çağıranız için. Sağlıkta görüşelim. Sağ olun. Sağ olun vatandaşlar. Sağ olun.